Salam hemmeňde häzir biz siz bilen Dolya Varaskaya aýdymynyň akortlaryny, kakuwyny öwreniriz. Kakuw näse diýen bilýäňiz. Men tançywarny kakuw, nomer 2-nji kakuw diýen videom görseňiz, şo taýda badyr, ýani aşak feriýasy çarmak, ýokary, aşak. Şu kakuw özüňiz bilýän bolsaňyz da öwreniň, bolmasa da bilmeýän bolsaňyz öwreniň, bilýän bolsaňyz akortlaryna geçelim. Şimdi akortlar. Biz siz bilen hem akortlaryň adyny we tutulşyny videom bar. Eger bilmeýän bolsaňyz akortlaryň adyny tutulşyny şo videom görmäge maslahat berýän. Birinji akort, em akort. Tutulşyny aýtjak we men beýleki videolarymda aýtdym. Em akort. Soň e akort. Soň ayam akort. Soňam dayam akort. Şol akortlarda öňlenýär. Indi başlaýaly. Em akortda 2 krug, ýanky kakuwdan. Krug näme many ýanam düşündiripdim. Bir krug boluşy. Indi şondan 2 krug aýlamaly. Em akortda 2 krug. Em akortda 4 krug aýlaýar başladyk 4 krug. Soň e akort 2 krug. Soň ayam akort 4 krug. Soň ýene em akort 2 krug. Dayam akort 2 krug. Yine em akort 2 krug. Ne aýdym gidişi şon ýaly täzeden başlaýar. Em akort 4 krug. E akort 2 krug. Ayam akort 2 krug, 4 krug. Em akort 2 krug. Em akort 2 krug. Em akort 2 krug. Arasyna ünserine Dolya Varaskaya'da gaýtalanýan ýeri bar. Dolya, o taýda da 2 krug ayam akort, 2 krug em akort, soň 2 krug dayam akort, 2 krug em akort. Şonýaly. Bir gerek daty aýtyp görelim. Я родился ночью под забором, Булики окрестили меня вором. Мать родная назвала Романом. Ах, мамочка, а я начал шарить по карманам. Мать родная назвала Романом. Ах, мамочка, а я начал шарить по карманам. Mats rodnaya nazvala Ramanam diýen ýerine ikilenji gerek aýtylýar da, şonda da ýanky ayam akort 2 krug, em akort 2 krug, dayam akort 2 krug, em akort ýene 2 krug şonýaly. Mats rodnaya nazvala Ramanam. Ах, мамочка, а я начал шарить по карманам. Мать родная назвала Романом. Ах, мамочка, а я начал шарить по карманам. Şeýle. Öwrenim soragyňy galsa ýazyň. Nesip bolsa indiki videom Dolya Varaskayaň solosyny öwretýän video bolajak. Ýagny aşakda opisiýanyada solosynyň nomerini ýazak. Solos ansat. Ansat diýdim, ýa ansadymda biraz kelle awrtmaly. Ýöne ansatlygyň diňe aşakda tarda oýnanýar. Şoň üçin internet bolsa indiki videom Dolya Varaskayaň solosy bolar. Buňlukça bolly, sag bolun, sagmany öwrenin.
Hökman like koyun, yazılmadık olsa kanalıma yazılın, tele videolar göreceğim. Sağ olun.